Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Martın ahyryna Russiýanyň döwlet hiýetçiligine TASS habar agentligi Pushkin adynaky Döwlet Rus dili institutunyň barlygyna salgynyp postsovet giňişlikdäki şol sany Merkez Aziýa ýurtlaryna rus dilli neşirleriň soňky 30 ýylda girme arada hasawat çap etdi. Rus medeniýeti öňki Sowet ýurtlaryna soňky 30 ýylda rus dilli neşirleriň girminiň epetli artanyny öňe sürýär. Aýdylmagyna görä rus dilli neşirleriň paýy Belarusda 1990-njy ýylda 30 götürme deň bolan bolsa bu görkezji 2021-nji ýylda 81 götürme çykypdyr. Azerbaýjanyň rus dilli neşirleriň paýy 30 ýylyň içinde 20 götürümden 36 götürme çykypdyr. Biziň üçin gyzykly ýeri Türkmenistan Rus medeniýetyne görä Türkmenistanyň rus dilli neşirleriň paýy soňky 30 ýylda 30 götürümden 56 götürme çykypdyr. Russiýanyň döwlet gözegçiligine Pushkin institutunyň Türkmenistanaky 56 götürümlik rus dilli neşir paýy barada anyk nämeni gözeňine tutýanlygy TASS-yň habaryny giňişleýin düşündirilmeýär. Ýöne her neçikde bolsa maglumatyň düýp manysy we düýp maksady şu pikiri gulluk edýän ýaly, ýagny rus dili öňki Sowet ýurtlaryna henizem uly meşhurlugy eýe. Ýöne bu hakykatdan şeýlemi. Hususan Russiýanyň öz goňşy Ukrainanyň üstüne çozmagyndan soň tutuş dünýäde emele gelen halkara ýazgyrçylaryň arasyna rus dili Merkez Aziýa ýurtlaryna öz ähmiýetini gorap bilýärmi? Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Twitter giňişligi şeýle soragyň jogabyny gözläp ýörüýte gepleşik taýýarlady. Dünýä türkmenläriniň bu sany Merkez Aziýa halklarynyň arasyna rus diliniň häzirki awraýyna bagşlanýar. Hello, everyone, and welcome to Twitter Spaces about life and social change in Central Asia. It is hosted... Kimmelere salam. Merkezi Aziýada durmuş we sosial özgürüş baradaky Twitter giňişligine hoş geldiňiz. Bu gepleşik Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy tarapyndan taýýarlandy we ony men Bermen Salant alyp bardym. Biz bugun Merkezi Aziýada rus diline bolan garaýyşlaryň we siýasatyň üýtgemegi barada gurrun ederiz. Sebäpde rus dilinde gürleýän adamlaryň sany Sowet Soýuzy dargandan soň etniki ruslaryň göçmegi degişli ýurtlardaky köplügi emele getiren etniki toporlaryň ýylat sanynyň köpelmegi ýaly köplenç sebäbi sebäpleriň täsiri bilen hakykatdan da adaldy. Ýöne rus dili henüz hem hususan da şäher ýerlerinde öz güýjüni saklaýar. Rus dili ilm bilimiň hyzmatlaryň we köplenç resmi kagazy işleriniň dili bolmagyna galýar. Köp sanly enata öz çağalarynyň rus dilini bilmek bilen durmuşda has köp mümkinçiliklere eýe bolup biljekdigine ananýar. Şular ýaly lingwistiki bölünşikler bir milletden hatta şol bir etniki toporlardan bolan adamlaryň arasynda deň däl mümkinçilikler we ýekirmeler zerarly medeni garpyşyklara ýol açýar. Russiýanyň Ukraina çözmegi bilen dil baradaky çekişmeler düýbünden täze mana eýe boldy. Bu ýerde käbir adamlary öz ene dillerini ileri tutmagy ýeterdi. Bugünkü söhbetdeşlige Gazakstandan sosiolog Issatay Manuarov, Kyrgyzstandan jurnalist we belli meşhur Klop habar saytynyň egindeş esaslandyrjysy Bektur İskender hem Özbekistandan aýallaryň hukuklary boýunça aktivist Sevara Hamidowa gatnaşýar. Men söhbetdeşlige Issatay bilen başlamak isleýärim. Issatay, hoş geldiňiz. Gepleşigimizde gatnaşýanyňyz üçin sag bolun. Welcome. Thanks for joining us. Thank you very much. Men çağırýanyňyz üçin köp sag bolun. The war in Ukraine hit particularly close. Ukrainada uruş hususan da Russiýa bilen serketleşýän Gazakstana oňoýsuzlyk döretdi. Uruş başlanaly bäri Gazakstanda gazak diline bolan gyzyklanma artdymy? Kazakh language increased since then. Hello everyone, my name is Issatay. I represent Kazakhstan, work as a sociologist. Hemmeleri salam. Meniň adym Issatay. Men Kazakstany wekilçilik edýärim. Sosiolog bolup işleýärim. Men dürli ilim merkezlerde ýörüýte taslamalar urgoýunça seýinçi, agda ýa-da analitik hökmünde işläp gelýärim. Sebäbi bu menne barlyk hökmünde uly gyzyklanma döredýär. Kazak kemde rus dilleriniň ikisinde de gürläp bilýän Kazakstanyň hökmünde men iki tarapda da käbir duýgularyň döreýänligini görýärim. Hawa, şonuň üçin uly özgörüşler bolup geçýär. Meniň pikirimçe dil siýasaty babatda üýtgeşmeler bolup geçýär. Men ýagdaýy aýdaly meşhur medeniýet ýa-da sosial media işçiligi jagtynlarla esasan siýasat nukdaýnalaryndan syn etmek isleýär. Şeýle-de men Gazakstanyny ýokardan aşaklygyna ýa-da aşakdan ýokarlygyna bolup geçýän käbir özgörüşleri degip geçmek isleýär. Birinjilik bilen men Gazakstanyny rus diliniň ulanışdan garmaýanlygyny, onuň şol öňkü status quo'syny saklaýanlygyny anyk aýtmak isleýärim. Ýöne şol wagtda ýurtda Kazak diliniň meşhurlugy hem de facto, ýagny iş ýüzünde
hem de jure, ýagny kağız ýüzünde ozal görülüp estilmedik derejede ýokarlanýar. Şonuň üçin biziň ýurdumyzda rus dilinden ýa-da rus medeniýetinden el çekmek barada gürrüň ýok. Ukrainada bolýan wakalardan soň Gazagystanyny rus diliniň öz meşgurlugyny ýitirýän barada aýdylýan beýanatlar aslynda dogry däl. Meniň pikirimçe bu wakalar rus diline täsir etmedi. Meniň özüm Nur-Sultan şäherinde ýaşaýarym we ýygy-ýygydan Almata sapar edýärim. Meniň pikirimçe täze ösdürümleriň arasynda täsin bir gapma garşylyk bar. Ýurdun rus dili bilen serketleşýän günorta sebitlerini täze nesil rus dilini gürlemeýär. Nur-Sultany we rus dili bilen serketleşýän demirgazyk sebitlerde bolsa täze nesil diňe rus diline gürleýär. Gazagystanyny şular ýaly paradoks, gapma garşy zatlar bolup geçýär. In Astana, for example, in the northern parts bordering with Russia, a new generation speaking only Russian. So this kind of paradoxical things happening in Kazakhstan. Why do you think it's Näme üçin şeýle zatlar bolup geçýär siziň pikiriňizçe? I think because the government practices and policies are Sebebi meniň pikirimçe hökümetiň siýasaty we tejribeleri Gazak milletini hemde Gazak dilini ileri tutýan. Men bir ýagdaý aýtmaly bolýan. Ýagny Gazagystanyny Gazak dilini ileri tutýan siýasat bar. Ýöne bu siýasat gönüllärli gaýtaklaýyn alınıp barlýar. Ýurtda Gazak dilini ileri tutýan we ýokardan diýrelýän siýasat bar. Munyň şeýledigini ýurtda Gazak dilini ösdürmegi maksat edilýän resmi maksatnamalarda hem görmek bolýar. Resmi maksatnama bu urda anyk çäreler we möhletler kesitliýär. Meselem resmi maksatnamada 2021-nji ýyla çenli ilatyň 90 ýaş göteriminiň Gazak dilini gürlemegini gazanmak gözeňinde tutulypdy. Ýöne meniň pikirimçe bu başa barmady. Onsoň hökümet şol bir meýilnamalary maksat edilýän täze bir maksatnama işläpdi. Bu maksatnama Gazak diline has köp üns jemlemegi maksat edilýärdi. Bu resminamada rus diline kän orun berilmeýär. with the same objectives but with more focus on Kazakh language. So what are these steps and measures that are being Nähili çäreler durmuşa geçirilýär? For example, the government developed the Meselem hökümet ýaňy ýakynna 2020-nji ýylda ýene bir maksatnama taýýarlady. Bu maksatnama ýurtda uly ýaşly ilatyň 90 ýaş göteriminiň 2025-nji ýyla çenli arasynda Gazak dilini gürlemegini gazanmagy maksat edilýär. Şeýle-de bu maksatnama mektep uçurumlarynyň 100 göteriminiň Gazak dilini gürlemegini gazanmagy maksat edilýär. Ýöne şol wagtda täsin özgörüşler bolup geçýär. Meselem, ýaňy ýakynna siýasatçylaryň arasynda parlamentde bir geň waka bolup geçdi. Gazagystanyň mejlisiniň aşaky palatasynyň 36 agzasy rus dilini konstitusiýadan aýyrmagy teklip etdi. Öňkü jurnalist, häzirki wagtda parlamentdäki iň iri ikinji partiýa Akyol partiýasyna ýolbaşçylyk edýän we parlamentde resmidäl nasionalist patriotlar, ýagny milletçi watanseverler toparyny wekilçilik edýär diýip hasaplanýan Kazbek İsa hemde onuň mejlisdäki 35 ýoldaşy rus dilini konstitusiýadan aýyrmak hemde baş kanunyň sözlerini üýtgetmek barada teklip öňe sürdi. Gazak konstitusiýasynda rus diliniň resmi dil statusy bar. Ýöne konstitusiýaga görä ýeketäk döwlet dili Gazak dili. Ýöne şonda da rus dilini Gazak dili bilen deň derejede ulanyp bolýar. Mejlisiň agzalary biz bu dilden diýinmeli. Hem de baş kanunyň sözlerini üýtgetmeli diýen pikiri ortak atyp rus diliniň resmi statusynyň konstitusiýadan aýrylmagy barada parlamente we prezidente ýüzlendiler. Ýöne bu hiç ýyly netije bermedi. Munyň netije bermänligi geňdär. Of our country removed the official status of the Russian language. So it's not surprising that nothing happened. It resulted in nothing. There was a petition. Bu barada right, ýaňy ýakynda arda da toplanyp deşeylemi? Yeah. The interesting. I was going to talk about that as well. Hawa, men bu arada hem gurrun etmekçedim. Fevral aýyny, ýalňyşmasam 28-nji fevralda arda toplanyp başlandy. Men bu ýagdaýy arda gol çekýän adamlaryň sanynyň barka artyşyny ýakyndan ýerlap gelýärdim. Ardada şol bir talap beýan edilýär. Olar bu dilden diýilmek isledi. Olar milletçilik bilen watan söýüjüligi garym gatym etmeligi haýyş etdi. Olar Gazagystanyny rus dilini daşary ýurt dili hökmünde, ingliz dili ýaly daşary ýurt dili hökmünde çemeleşilmegini sorady. Rus dilini çağlar waglaryny öwrenmek bolar. Ýöne ondan aňry geçmelidirler. Gazagystanyny diňe Gazak dili bolmalydylar. Şondan bäri geçen öwrün dowamyny men edil şugun hem seretdim. Arda 500 000 adam gol çekipdir. Meniň pikirimçe bu ören
ulu waka. Ýöne şonda da bir netije bermez. Şol wagtda bu waka Gazagystanyň dil giňişligini aşakdan ýokarlygyny, ul özgörüşlüğün bolup geçýändigini görkezýär. Şeýle-de parlament dagdalarynyň mediýanyň üstü bilen jemgyýetçilige ýüzlenmegi hem özgörüşiň görkezlisi bolup durýar. Wagtyňyz alýanym üçin bagyşlan. Ýöne meniň 2020-nji ýylda bolup geçen ýene bir wakany dykkatyňyza ýetiresim gelýär. Pandemiýanyň edil öňýany 700-den gorak Gazak intelligensiýa wekilleri, ýazgy şahirler, neşriýatçylar, media işgärleri, formatlanýan Gazak dilli intelligensiýa wekilleri şol maksat bilen ýagny diliniň baş kanunundan aýrylmagyny, her raýatyň Gazak dilini gürläp bilmeligini sorap prezident Kasym Jomart Tokaýewa açyk hat ýolladylar. Şolar ýaly parlament agalarynyň çykyşlaryndan olarky resmi däl ýüzlenmeler hiç ýyly netije bermedi. Ýöne parlament agalarynyň açyçan ýüzlenmeleri welin özgörüşiň görkezlisi bolup durýar. Translating this sort of things is indicative of the changes. I would like to get back to talking about the official status a bit later. I want to bring in Bektur. Men söhbetdeşligiň dowamında rus diliniň resmi statusy baradaky gürrüňe biraz soň gaýsadan dolanmak isleýärin şöýerdi men Bektura söz beresim gelýär. Bektur geli häzir 2020-nji ýylyň oktýabryna dolanaly. Şonda Bişkekde galtlaşdyrylan saýlawlar zirarly prosesler tutaşdy. Häzirki prezident Sadyr Japarow özüniň tarapdarlary tarapyndan türmeden boşadyldy. Ýurtda häkimet güýç bilen batylyp alynýan makaly siz bir tweet ýazdyňyz. Şäher ýaşaýjylary gelin gyrgyz dilini öwreneliň we ony aksentli geplemekden çekinmäliň. Gelin ýurdumyzda aşa ýeten aragatnaşyk böwetlerini aradan aýralyň. Şunu bize aýdynlaşdyryp bilermisiňiz? Siziň üçin şol wagtlar öwrüm nokudy näme boldy? Barriers in our country which are sky high. Could you explain that? What was the turning point for you at that time? I think there was no single turning point. I think it was gradually kind of coming to me. And maybe the revolution that we had. Meniň pikirimçe öwrüm nokudy birden bolup geçmedi. Bu ýuwaş-ýuwaşdan bolup geçýärdi we 2020-nji ýylda bolup geçen rewolýusiýa ören möhüm boldy. Şol rewolýusiýa mende ýuwaş-ýuwaşdan bolup geçen ewolýusiýanyň biziň şonu etmelidigimiz baradaky düşünjäniň tamamlaýjy tapgyry boldy. Belki muňa öwrüm nokudy diýte-de bolar. Aslynda meni şeýle tweet ýazmagy iteren bir pursat bolupdy. Bu bir şenbe güni haçanda Sadyr Japarow oktýabr protestlerine gatnaşan adamlar tarapyndan garşy alnanda bolup geçdi. Bişkekde adamlar birek-birege nämeler bolup geçýär? Sadyr Japarow kim diýýär? Ol näme üçin belli meşhur diýýärdiler. Sebäbi meniň pikirimçe adamlar onuň tiýatry şahsiýet hükmünde türmede ýa-da 2013-nji ýylda kuntor protestlerini guramlaşdyrýan wagtda näme öwrülendiginiň, nähili möhümdigini düýgünden dogry düşünüp bilmediler. Sebäbi onuň çäherleriniň ählisi gyrgyz dilinde geçirilýärdi we şol sebäpden ol Bişkekdäki rus dilli köpürjüň içine girmedi. Bişkekdäki rus dilli köpürjük Japarowdan gapyl galdy. Bu Kyrgyzstan üçin ören özgürlükli ýagdaý. Ýagny bizde bir lingwistik köpürjük bar. Bu köpürjügi etasan paýtagtlar emele getirýär. Ýa-da paýtagtyň aýratyn hukukdan, privilegiýadan peýdalanýan gatlygy emele getirýär. Beýlik tarapdan ýurdun galan bölegi we ol ýerlerde bolup geçen prosesler bar we köplenç ilatyň iň aýratyn hukukly, privilegiýaly gatlygy hemde iň baý gatlygy ol ýerlerde bolup geçen prosesden bihabar galýar. Bu ýerde men korrupsiýany, korrumpirlenen emeldarlary we guramaçylykly jinaýat liderlerini hasaby goşamak. Şonuň üçin men Bişkekde adamlaryň emele gelen ýagdaýa gen galýandyklaryny gördüm. Şol bir wagtda men aragatnaşyň bolmazlygynyň Kyrgyzstanda bar bolan äpit uly dil böwetleriniň biziň öz ýurdumyzy geljekde nähili orunda görmek isleýändigimiz baradaky soraglara jogap tapmaga ýol bermeýändigini düşündüm. Men bu ýagdaýy üýtgedip bilsem özümi bagtyýar hesaplardım. Meniň pikirimçe bu ýagdaýy üýtgetmegiň bir ýoly Bişkekiň daşyndaky halky rus dilini öwrenmäge mejbur etmek däldi. Bişkek halkynyň gyrgyz dilini öwrenmegi bolup durýar. Bizde olar ýaly kolonial usullar indi geçmişde galdy. Döwür üýtgedi. Onuň soňy gowy bolmady. Şonuň üçin meniň pikirimçe ýurdun iň aýratyn hukukly, privilegiýaly gatlygy gyrgyz dilini öwrenmek bilen ilkinji ädimi ätmeli bolarlar. Aslynda gyrgyz dili Kyrgyzstanda has uly meşhurlygy eýedir. Şonuň üçin şol has manyly. That is actually much more popular in Kyrgyzstan. So that's also why it makes sense. Hormatly dinleyijiler, bu söhbetdeşligiň dowamyny dünýä türkmenläriniň inlik sanyny siziň dikkatiňize getiririz. Dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.